Hepinize selam dostlar. Bu dersimizde Python'daki arifmetik amalları görmek için. Yani bunlar ne mi? Koşmak, köpürtmek, ayırmak, bölmek. Amallar biz dini integerlerden yani sanlar bilen etmeyiz. Aslında biz stringler hem koşup biliriz. Onu print bölümünde gördük. Şimdi başlasak. Mesela bize ne mi arifmetik amallar esas 4 tane başlangıç sade amallar. Ne var? Koşmak. İngilizcesi addition. Koşmak. Ondan sonra subtraction. Ayırmak. Ondan sonra belirgisine boyunca multiplication doğru yazdım mı? Aha, doğru yazdım. Köpürtmek. Şunları yapmaksa. Sonra division. Bölmek. Bunu ne koyalım? Şunu yap. Dur. Şunları yapmayalım. Şimdi bizim amallarımız şular. Biz bu amalları sanlarıyla nedenin ilki. Ve ona geçmezden yeni bir yere belgilemenin yani neydi o? Mesela x dindir 2 diysek declare etmek yani identify etmek. X'in 2 dinini belirlemek yani biz 2 san 2 gerek bize şu 2 gerek bize. Biz şunu x diye varız. Başka yerlerde de olanlar için her yerde ayrı ayrı 2 yazanlar x yazmışsak bunu ansat olur yani. Mesela alalım x dindir 2 diyelim. Düşünürseniz x'in önünde hiç işaret koyulmuyor. Sebebi x'imiz bizim sol data mesela 2-1 data yani gördük data type'larda 2-1 integer. Biz şu 2'ni x'in içinde save ettik yani x'in içine koyduk. X deyip biz bir mesela papkaçtık diyelim mesela. Şunun içine 2 deyip bir faili şu papkanın içine koyduk. Şunun şimdi biz şu papkanın içine başka bir zatlar koyacak olsak şu papkanın adını yazıp şunun üstüne baskı vermeli. Yani ne diyecek buna? Mesela 3 yaratacak olsak x koşmak 2 değilse x koşmak 1 değilsek şu 3'e denk olur. Yani biz x'i 2 deyip belirledik. Hükmen x'ler. Biz bu yere a, b, c sandan başka ihtidat koyuplar. Yani sanıyla başlayıp bilmeye. Mesela x 2 deyip biliriz. Mesela değil x1 dendir 1 diyelim. x2 dendir 2. Şey deyip bilir. Yani o bizim başta şu belirleyen zatımız papkamız diye olalım. Şu ne? Bunların içine koyan failimiz. Şu papkanın içine koymalı biz zatları. Mesela şu sanıyla başlayıp bilmeye. 2 bilen başlayıp bilmeye. Yani bu tarafta aklar. Bu yerdekiler. Ahli zat bolup bilir. String bolup bilir. True false bolup bilir. Float, integer, ahli data type'lar bolup bilir. Şimdi biz hazır şunu alalım. Ve arasında değil mi bir san dendir koydu. x1 dendir 1. Sağda. Ansa. x2 dendir 2 deydik. Şimdi biz x'in koşuq koyacağız. 1 bilen 2'ni koşuq koyacağız. Ne yapıp koşmalı? Print diyeceğiz. İlk bilen. Ya da şular yani alalım. x1, x2'nin cemi gerek bize. Ne mi deyip belirler şunu? Z diyelim. Dendir. x1 koşmak x2 diyelim. Şimdi z x1 ve x2'nin cemi. Bizim bu yerde z'imizin ne oluyordu? x1 ne mi deyiptik? Şunu comment edelim. Z dendir x1 neçe? 1. Koşmak x2 2. Onda bu bize 1 koşmak 2 dendir 3 çıkarmalı. Görelim. Şimdi biz z'de nerede olmalı? Z x1 koşmak x2 3 olmalı. Yani nerede görmeli? Hemen şekli print funksiyasını kullanacağız. Ekranda çıkarmak için print etmeli okman. Print dedik. Biz nemen print etmelidir? x1 ve x2'nin cemini. O nemeden? Z. Biz şu yere aslında x1 koşmak x2 değilsek o bize yine de x'nin cemini gösterir. Run diyeceğiz. 3.
Ine x1 ve x2 goşduk, 1 ve 2 goşduk, jemi 3. Şonu görkezdik. Ýöne biz şunu x1 goşmak x2 dip ýazmak ýerine şu ýerde z dip belýäs. Z deňdir x1 goşmak x2 dip belýäs. Indi biz şu ýere x1 goşmak x2 däldi. Z ýazsak ne görkezdik? Z ise şu ýerde belläpdik. Ine 2z'de aýra teň renklerle görkezdik. Run desek 3 görkezdik. Näme üçin 3? Z deňdir 3 dip bellemedik biz. Ýöne z deňdir x1 goşmak x2 dip belledik. Sebäp biz 1'e şu integer şu sany x1 atly storage olsun mesela şu chip ýalyşyň x1 atly chip'e şu 1'i goýduk biz. Indi x1'imiz 1 aldy içine, şunun içinde 1 var, 1 şu. x2'nin içine de 2'ni goýduk. X kim 2 boldy indi. Ve biz şu ýerde x1 ve x2 goşamyzda şolaryň bahalaryny goşýar, 1 ve 2'ni goşýar. Bunu näme dep pikir etdiler? Şular ýa pikirlenmek gowy bolar mı? Mesela birden şular ýa alal. Häze geçmezden print z diýdik. Bu ýerde biz goşadyryny ulanmadyk. Goşadyryny diňe stringlerde ulanylýar. Z'in özü bir bahas bardygy üçin şu ýerde özü bir sandygy üçin goşadyryny ulanylmaýar. Ýöne eger z stringler goşan ýagdaýymyzda da ulanylmaýar, oňa da geçjek ensek, ona göre häzir. Indi mesela bunun ansatrap kırılını. Mesela diýelim bazara gittik. Bazardaky haritlaryň bahas diýelim mesela. Bize şular gerek. Indi mesela bazara gittik, harit aljak bolýar biz. Indi bazara gidenimizde näme dip görkezdik? Mesela biz almaljak bolýas. Kartoşka aljak bolýas, soğan aljak bolýas. Näme dip görkezdik bize satyjy? Indi şu dat dip elimde kartoşkany görkezmeýän, ýöne şu ýerde kartoşka dip ýazyly, aşağında da bahas ýazyly. Mesela kartoşka dip ýazyly, aşağında da bahas ýazyly. Mesela 2 manat. Endi edilädir ama neyse. 2 manat dip ýazyly. Yani olar her gelene kartoşkanın elini alıp görkezemekler, şu yere bakan yaz koyarlar ve her gelene näçe kıla gerek olsa klasını yazarlar ve kartoşka dip yazarlar, yani kartoşkadan bilýärler, şoň klasyna göre köpeltýärler, bahasyny çykarýarlar. Indi bizem şolar ýa-ni ýaz, mesela näme diýer, alma diýer. Näçe diýer mesela? 3 manat bolsun. Biz her gelene mesela bir kiladan ölç yani almalan sanyny ölçäp berip bilmeýärse, bahasyny aýdyp bilmeýär. Şoň üçin alma diýär 3 manat, bir kilosy 3 manat. Şol dursun. Indi mesela soğan bolsun. Soğan näçe bolsun? Almadan arzan bolasynda 2 manat bolsun. 2. İzinden manat ýaz bilmeýär. Sebäbi ol bitin sanyny tejribe bolmaly, bahasy. Indi bize näme gerek? Bir mesela men 3 kilo almaly. Şu yerden komment ýazyp ýazaýyn. 3 kilo alma, 5 kiloda soğan almalı. Soğanın nakaretçe koyulmasın. 5 kilogram soğan almalı. Indi men şularyň jemi bahasy gerek bana. Näçe manat bolýar? Nädip bilmeli. Indi 3 kilogram alma olacak olsa bize 3 tane alma gerek bolýar. Ine bir yere geldik. 3 kilogram alma. Indi alma 3 dip bellädi şunu. Mesela alma 3, tabi 3 kilogram. Ya da gün alma diýsem bolar. Täzelen ýazýas. Ya da alma 3 diýerler. Alma 3 deňdir. 3 kilogram alma ýani. 1 kilogramy 3 manat bolsa 3 kilogramy 3 goşmak 3 bolmaly. Ya da 3 köpeltmek 3. Ýöne eger biz alma bahasyny bilmeýän bolsak, şu ýerde şu görünmeýän bolsa näme derdik? Şu ýer görünmeýän bolsa, onda gün alma diýip ýazardyk. Sä alma bahasyny satyjy bilýär. Köpeltýär 3'e. 3 manatdan sä her kilosy. Indi näçe kilo bolsa şoňa görä. 3 kiloluk üçin şu köpeltýär. Indi soğan diýelim. Soğan 5 kilo diýer. 5 diýer. Deňdir. Indi soğanyň
bahasını yazmamıza gerek yok. Yukarıda yazdık. Soğan yaz. Köpeltiyaz. Neçe kilogram gerek olsa? 5 kilogram gerek. Indi bize print etmeli şu. Nämen print etmeli? Nämen görkezmeli? Birinci almanın bahasını. Alman bahası näme diýdik? Alma 3. Ya da şunu alma baha diýip ýazaly. Alma baha. Alma baha diýdik. Print soğan baha diýelim. Ina aşağıdan istediğimizçe print yazıp bilýäs. Ve şunu görelim näme çıkarýar bize. Run diýsek. Name error soğan baha. Dur. Bunu soğan baha etmedik yine. Error soğan baha is not defined diýär. Soğan baha print etdiýdik ýöne biz. Ýöne soğan baha diýip bir zat define etmedik. Onu ýazanyň bardygyny aýtmadyk. Bärde biz soğan 5 diýip goýupdyrys. Şunun üçin bu ýere soğan baha diýýäs. Indi ikisiniň rengi meňde şu boldy. Indi görýäs. Ana 9 10. Alman bahasy 9 manat boldy. Soğanyň bahasy 10 manat boldy. Ine şular ýalydyp biz istediğimizçe köpeldip goşup ýani ansady usulda ulanyp bilýäs. Her gezek 3 diýip ýazsak, 3'ün näme diýeni bilmän bilersiz meselem. Alma 3 diýýäs. Diýmek alma 3 manat. Ene gönül 3 ýazsak nämeň 3 manatdygy belli bolmaz. Şolar belli etmek üçin ne şu tarapdaky identifierlary ulanýar. Ýani şolar alma diýen bir harydyň içine şu 3 manatlygyny goýduk, ýazdyk. Indi print dip bular ýani aşağıdan aýratyn ýazmaga gerek ýok. Şu ýerde otur goýsam, ikincisini etýär. İkinci zat ýazyp bilýärmen, otur goý. Meselem näme gerek? Soğan baha gerek. Ine soğan baha aşağıdan çykar demez. Soğan baha diýdim we ýapýar. Ýende print görelim. 9 ve 10. Ortadaky otury print etmedi. Sa bu otur ikinci bir print ediljek zatyň gelýändigini görkezmek üçin. Ýöne biz şunun ýanyna otur goýsak, bir otur goýsak. Bu näme bolar? Syntax error diye. Invalid syntax. Yani bular yani otur goýup bilmez. O ýere otur goýjak bolsak string üçin oturam, string içinde goýar. Yine bir otur goýmaly bolýar. Sebäbi bu birinji zat, bu ikinji gelen zat, ondan soň yine bir geljek bolýar, otur goýar, bu üçüncü gelen zat. Indi görelim. 9 otur 10. Ana indi aýry-aýry ýazdy. Bu ýere biz başga zadyny goýup bileriz. Meselem şular ýani belgi goýsak, arasında şunu goýdy. Şu ýere näme ýazsak, şunu goýar. Indi string ýazsak, stringi goýdy. Başga rahat görelim biz bu ýere. Meselem näme etdiler? Yani görücülüğümüz olmaly. Yani bolduğundan ýetmiş gaýatman. Meselem alma baha diýelim şuna. Alma bahasy diýdik. Şu ýerde hatda 2 nokta goýaly. Bära bir otur goýaly. Sebäbi bu birinji stringimiz boldy. Bir fan string. Goşadyrnyň içine islendigimizçe zat ýazyp bilýär, arasynda boşluk goý. Ýöne goşadyrnyň ýapamyzsan otur goýmaly. Sebäbi ikinji print ediljek zat gelýär. İlk şu print edilýär, ýüzünden bu gelýär. Ondan soňanyň bahasyny görkezmek üçin bärinden bir string goýaly. Soňan bahasy diýelim meselem. Boşluk goýmak manada. Indi ýene otur goýar. Indi şu ýerde näçe tane otur boldy? 1 2 3 4 ýok. 3 otur var. Birinci zada otur, ikinci zada gelmeli, otur, üçüncü zada otur, dördüncü zada. Print ediljek zatlar şular. Görelim. Alma bahasy 9 diýdi. Soğan bahasy 10. Ene şular ýalydyp biz print edip bilýäs. Beýleki dersimizde integerleriň dälde beýleki stringlerin hem goşmak aýrmaklaryny, ýani arifmetik amallaryny görürüz. Häzirlikçe hoş bolun.